Näme biz İnaşgabatdan gelýäs. Size bir näçe soragymyz bar. Indi ilk welene özüňizi taşdyrsaňyz. Men Cemfur Orunbayev. Aha. Kudratly Mekan hojalyk karhanasynda hyl inženeri bolup işleýän. Aha. Bizim önümçilik edaramız äne etrafynda ýerleşýär. Ine görüp turşuňyz ýaly, biz gidroizolatsiýa membranalaryny, bitumly membranalaryny öndürýäs. Şol karhanada hyl inženeri bolup işleýär. Kerhanın alyp barýan işler bardyr, gytgaça bir de düşündirseňiz. Karhanamız esasen hem görüp turşuňyz ýaly, izogam, ýagny bitumly membrana öndürýär, ýagny suwdan gorayan membranalar öndürýär. Suwdan gorayan. Bu bizim öndürýän önümlerimiz guruluşykda, köprü guruluşygynda, howuz guruluşyklarynda, jaýlaryň guruluşyklarynda ulanyp bolýar. Ýagny bu izogam demek sizi suwdan goramaklyk da, suwa garşy sizi goraya, suwun geçmezliginiň önüne alýar. Çiğmal nirden öpçüle diýäňiz. Çiğmalymyzyň ahyrsy Türkmenbaşynyň ötüräkden işlen zatly toplanýan gele bitumyz çiğne. Daşary ýurtdan hiç ýel gelenok, öz döwletimizden öpçüle diýäňiz. Yerli önümlerden üçin edip yerli önüm bilen üçin edip guruluşy firmalarymyz var. Ýyllyk önümçiligiň gowrumy näçerek bolýar meselem? Ýyllyk önümçiligimiziň gowrumy däl de men size aýlyk önümçiligimiziň gowrumy hakynda maglumat bereyim. Aýlyk näçe? Aýlyk bizim kuwatlygymyz 400 000 ine dördüm. Aýlyk. Aýlyk. Yani bu hem bolsa Türkmenistanda şu wagt bilişiňiz ýaly guruluşlar köpänip barýar. Guruluşlar gitip täze binalar gurulýar. Aýlyk 1 milyon 100 000 ine dördüm. Türkmenistanyň zerurlugy, şol izogamy duýan zerurlugy türkmen firmalarynyň. Bizem bolsa munyň 400 000-ny bizim üçin etýär. Bu diýmek bolsa, ýagny guruluşy firmalarynyň 40 göterme golaýyny bizim Kudratly Mekan hojalyk şirketimiz üçin etdi. Eksport mümkinçiligi näme? Eksport mümkinçiliklerimiz hem bolay. Biz häzirki wagtda Özbekistan Respublikasyna, İran İslam Respublikasyna, Awganistan gomşu döwletlere eksport edýär. Ýöne gelecekde has hem köp döwletlere, mysal üçin şu wagt häzirki günde biz Gazagystana açylmagyň mailnamalaryny üstünde işläpýärys. Gazagystana açyjak bolýar we bizim ýene bir maksadymız, elbetde ýani maksat bilen işlemeli. Bizim ýene bir maksadymız Ýewropa standartlaryna gawat gelýän izogamlary öndürüp Ýewropa döwletlerinde hem açylmagy meýilleşdirýäris. Biz taşaçylardan guruluşy firmalaryny Xitaydan da yüzlenýän, ýani bizim önümlerimizi hiç çekinmän, hiç nämetmän käbir guruluş firmalary bizi duýmaýan, bilmeýän wagtlarda sebäbi biz köpünç eksport edýäs. Çerki bazar firmalary yüzlenýän, çekinmän gelip bilýärler. Standartlarımız ähli halkara standartlara gawat gelýär. Barlyklardan geçýär. İnjenerlerimiz var, laboratoriýamyz var, döwlet tarapyndan sertifikatlaşdyrylan şol barlyklardan geçip, mysal üçin şu taýda görüşüňiz ýaly. Sowuga çydamly, ýyllylyga çydamly häsiýetleri bar. Her türlü barlyklardan geçilip soňra biz berýäs önümlerimize. Yani biz soğuk hava üçün formalarımız var. Şu an hyl injenerlerimiz täze formaların üstünde işläp oturýar. Düşünükli. Köp sag bolun. Saman işler. İşiniz üstünlük.